Türkmenistan'ın prezidenti Abaşa Merkezi Asiya sammitine katnaşar. 2025-nji ýylyň 6-njy noýabryna Washington şäherinde Merkezi Asiýanyň hemde Abaşanyň döwlet başdanlarynyň sammiti geçiriler we oňa Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedow katnaşar. Bu barada Türkmenistan'ın Daşary işler ministrligi habar berýär. Ozal hem habar berişimiz ýaly Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedow'a haty berdi. Şol hatda Abaşanyň prezidenti Türkmenistan'ın prezidentini 6-njy noýabrda Aktamda geçiriljek Abaşa Merkezi Asiýa duşugyna çağırdy. 2025-nji ýylyň 6-njy noýabryna Aktamda geçiriljek duşugyň dowamyny ykdysady gatnaşyklar giňeltmegi, howpsuzlygy puwtalandyrmak hemde hyzmatdaşlyk ösürmegiň ýollaryny aralyk maslahatlaşylar. Mälim bolýarly mundan awval Abaşanyň we Merkezi Asiýanyň döwlet başdanlary Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasynyň çägirine geçirilen sammitde duşdylar. Mehriban tamaşaçylarymyz, egerde siz bundan başga bir näçe gyzykly habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, onu Atawatan TV'den daşlaşmak. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşençe hoş sag bolun.